Assalamu alaikum vatandaşlar. Täze 2025-nji ýyl bilen hemmäňizi gutlaýan. Menem bilşiňiz ýaly täze ýylyň öňüň çäti öňü syrasynda öz maşgalama gowuşdum. Allahan täze 2025-nji ýylda goý aýraçylyklar gutorsun, işsizlik, korrupsiýa ýaly Türkmenistanaky köplü problemalaryň soňu gelsin. Halk bolup agdyrlyk bilen öz azatlygymyzy, erkinligimizi gazanan ýylymyz bolsun. Her bir maşgala agdyrlyk dileýän, asyl bereket dileýän inşallah. Men ýaly gowuşup bilmän, ýene 5 ýylyň soňunda öz maşgalama gowuşdum. Allah jana şükür şu ýolda kim ýanymyzda duran bolsa hemmäňizden Allah ýalkasyn. Yürekden hemmesine köp sag bolsun aýdýan. Soradylar, jaň etdiler, dertleşdiler, hemmesi özleri bilýärler. Allah ýalkasyn hemmesinden. İnşallah 2025-nji ýyl Türkmen halkynyň aýraçylyklarynyň, kynçylyklaryň, kösünçlüklerin gutoran ýyly bolsun inşallah. Köp sag bolun, hemmäňize minnetdarlyk bildirýän. Bu 2025 Türkmen halkynyň täze hökümeti, täze döwri bolsun. Birinji sahypasyny açalyň 2025-nji ýylda. Sag bolun, salykda görüşelim.